Hudaýy tanıyan adamlar aýdypdyrlar. Ey adamlar, 4 zat bilen yuwun diýipdir. Wujuhakum bima ya'yunukum. Yüzlerinizi yuwun gözüňiziň ýaşy bilen diýipdir. Ve elsinatukum bi zikri halikukum. Dilinizi yuwun Hudaýyň zikri bilen. Dilinizi bulaşdyrıpsyňyz onun gıybeti bilen, töhmeti bilen, hedarcıra günahlar bilen. İnni onu yuwun, Hudaýy zikretten yuwun. Ve kulubukum bi haşyeti rabbikum. Yüreğinizi yuwun Hudaýyň gorkusy bilen. Yüreğinizde her jüre tereke pikirler, her jürede tereke nakşalar, bihuda zatlar gelipdir. İnni onu oturdan Hudaýyňyzdan gorkdan, Hudaýyň gorkusyny yüreğe sallan, yüreği o gorku bilen yuwun. وَذُنُوبُكُمْ بِالتَّوْبَةِ إِلَى مَوْلَاكُمْ. Kän günahlar edipsiňiz kelläňiziň tüýler sanyýaly. Şo günahlar yuwun toba bilen. Günahdan toba eden adam günahny etmedik ýalyk günah yuwlar. Bes şu 4 zat bilen yuwun diýipdir.